Ähliňizde salam dostlar, ýagdaýlaryňyz gowmy. Bu videony bir gysgaça bildiriş üçin düşürýän şu wagt. Ýerde bir näçe dostum Jaňat Ahmet sen adyňa kanal açylypdyr we şu kanalyň üstüne käbir videolaryň aşagyna negativ kommentariýalar ýazylýar we bu zatlar hem sen adyňa gidip barýar diýip şoňa habar geldi. We seretip gördüm çyndanam. Biri meniň adym Ahmet Beredif adyna kanal açypdyr. Surady profilim içinde ya da şu wagt için düşüren videolarym ählisini bir günüň dowamında kanala ýükläpdir. Men üçin problema däl. Kanal açyň, 10 tane açyň, 100 tane açyň, videolarym ulanyň paýlaşyň. Hani tapar ýok, näçe adam etse şonça ýöne meniň adym bilen özüňiziň içiňizdäki hani erbet pikirleriňizi meniň adym bilen başga ýerlere ýazmaň. Hani beýdip uje munyň töhmet bolýar bilen we muny eden adamyň men öz ýakynymda dygyny hem bilen çünki bu bir günüň dowamında onça videonyň ýüklenmesi üçin bir gülýär internet gerek. Ýa-da gidip ol bir talip biriniň dälligini ýa-da bir hani bir aýal maşgalanyň dälliginden bilen çünki YouTube'a da polny düşünýän bir günüň dowamında açyp bir günüň dowamında ýazyp meniň adymy garalamak üçin gidip bir näçe kanallarynň aşagyndaky soňky paýlaşylan videolaryň astyna hani ýurda garşy ýa-da watanymyza garşy, halkymyza garşy iň erbet kommentariýalary meniň adymdan ýazyp meniň adymy garalamaga çalışan adamlar size näme diýen? Hudaýa tawsyrýansyz. Yani Hudaýa tawsyranda siz Hudaýsyz bilýärmi? Şonuň üçin näme diýen? Häzir kanalyňyz ýapylsa da ýa-da näme dileninde siziň hani ölýän çäňiz bir durmuşda siz bir näme aýamyzy bir batagatça koyup duran adamlar da. Şonuň üçin dostlar, çyndanam goldaýan adamlar bolsa, şu eger başga bir kanallarda, erbet ýerlerde meniň adyma ýazylan kommentariýalar bar bolsa, dostlar hiç kim inanman gaýtam şu ýerde. Şonuň üstüne gelişjek näme sözler bar bolsa, ejesini söýýänem bolsaňyz, özüni söýýänem bolsaňyz, näme sözler şoňa gelişýän bolsa kommentariýada ýazyp şoňa garşy durup bilersiňiz we hatda kanaly hem göni zat edip bilersiňiz, report edip bilersiňiz. Çünki Hudaýyndan tapdyrna näme diýeli. Ýene de biz dowam eder esasda janyňyz sag bolsun, ýüzümizden hiç wagt ýylgyryş aýrylmasyn. Biziň üstünligimiz beýlekleriň götüni ýaksyn. Görüşýänçek sag bolun.